37-nji lese terjime Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Geçenki jelese dersimizlerde, iki dersimizde Peygamber aleyhisselama Allah tebarek ve taala 5 tane wezife berildigi belli boldy. Pygamberimize Allah Teala 5 wezife beripdir. Şu 5 wezifäň garşysynda da biz ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi de Allah Teala 5 tane wezife beripdir diýdik. 4 wezifäň üstünde gürrüň boldy. Indi bu gün dersimiz şol 5-nji wezife bilen başlaýar. O da näme? Ta'zim-i şairillah. Allah Taalanyň bir ibadatdan çyrim ullan mekanlary bar. Allah Taalanyň bir ybadatlary üçin ullan wagtlary, aýlary bar. Allah Taalanyň ybadatdan üçin bir ullan alamatlary bar. Şolary-da Hudaý Taala ullapdyr diýip ullamaklyk gerek, sylag etmeklik gerek, hormat etmeklik gerek. Nagadar zamanly bolýar, Hudaý Taala şolary ullapdyr. Hamana Araz aýy ýalak. Araz aýy bir aý, onki aýda bir aý, ýöne Araz aýy bir has bir aý. Şo Hudaý Tagalaň ullan aýy şo. Mekana gerek galsa, Allah Tagalaň ullan mekany, alamaty ybadaty näme? Mesjit bar. Hudaý Tagalanyň öýi diýip aýdylýar. Şoňa meňzeş nägadar alamatlar bolýar. Hamana Ybrahim pygambaryň häki Mekgä gidende bir aýak çaýy bar. Şo bir alamat Hudaý Tagala şony ullapdyr bilýäň. Şol Allah Tagalanyň ullan zatlaryny ullamaklyk näme suratynda? Hudaý Tagalaň öz aýdan suratynda. Hudaý Tagalaň aýdan suratynda ullamaklyk gerek. Otam dersin bu gije Sure-i Bakaranyň 158-nji aýaty şol 5-nji wezife ta'zime şairillah. Allah Tagala ullan zadyny ullamaklyk. Aýaty Kuran şu form başlaýar. Inna safa wal marwata min şa'airillah femen hajja ew hemin femen hajjal beýte we i'tamara fela junaha aleyhi en yettawwafa bihima we men tatawwa hayra fe innallaha şakirun alim. Inna safa wal marwata. Kuhu safa wa kuhu merwe wa. Safa dagy bar, Merwe dagy bar. Allah Taala min şa'airillah şu diýipdir. Şula Allah Taalanyň ybadatdan çürim goýan alamatlary. Hudaý tebarek we taala şta näme diýip, Femen hajjal beýte, hedim her kim hac etse diýdi Beýtullany. Ýani malahim ol ulakan haç bar. Haçy temettu etse, ew i'temel diýýär. Umre etse diýýär, Fela junaha aleyhi en yettawwafe. Şoňa günä ýok diýýär, şu ikisine diýýär. Näme etmeklige şu zady saý etmekligine diýýär da. Safa bilen Merwede saý etmeklikde hiç bir günäkärçilik ýok diýýär. Ne Hudaýda günäkärçilik ýok diýip dur. Sogap bar diýmeli. Oň şu ortada bir şeýle şöbhe döräpdir şo zamanda. Peygamber aleyhisselam Mekke'ni gel feth etýär. Medinä göçüp gidenden soňam gel Mekgäni feth etýär. Otam şonda şol Safa bilen Merwe indi hakyt musulmanlara çytandy. Musulmanlaryň ellerinden. O şol zamany jahiliýetde butperestleň wagtlarynda pygamberiň eline düşmeden öwünçäk şol Safa bilen Merwede iki däne but barmyşdyk diýe. Ýa näçe däne but barmyşdyk diýe. Asaf diýen Naile diýe. Butperestler şol butlara Şu Safa bilen Merwanyň üstünde goýup, ybadat etýär demişdik diýýär. O zaman wagty musulmanlar kafirleriň elinden Mekgäni basyp alanlaryndan soňram şol botlaryň awal ybadat edilýän jaýy-da musulmanlaryň kellesinde bäzin şu şöbhe döräpdir. Wah, Hudaý Tagala bu taýda şu saý etmeli diýip aýtýar. Ýedi tarap bar beýle şeýle gitmeli. Bu awal botlaryň jaýy. Mundan bize günä gelmer-ä. Günä bolamasyn diýip, şoparyň ýüreklerine şolaň şöbhe döräpdir. Allah teberek we taala şu şöbhäni sada şu aýat indirmek bilen aýyrýar ýani. Şu nämäň ähmiýetini belletýär bilýäňmi? Öz alyp barýan diýanat ýoluňda seň ýüregiňe şöbhe dörese, eçer maşgalaňa şöbhe dörese, il arasynda yslam dininiň hakynda haýsy bir şöbhe dörese, Aý, özi düşüner-daý diýip goýmaklyk dogry däl. Hetmin gerekli ki şu şübhelere jogap berilmeli. Çün hemişe kafirler musulmançylygy dargatmadan çürim. İki däne ýoldan peýdalanypdyrlar. Birä şübhe döretýärler şo diniň hakynda, bir-de şo diniň adamlarynyň arasynda şehweti ileri sürýän zatlary döretýärler diýýärler. Şo sen jamany gözle, fezaý mejazyny gözle, ýehudy gözle, mesihileri gözle, şolaň aňrybaş iň beter pul çykarýan zady nämeden? Şu şehweti zatlary, şehweti filmleri, şu mesaili jinsi, jinsi gatnaşyklaryň telekelik zatlary şola şu älem jahanda ýaň edip, o musulmanlary ýoldan çykarana ýoldan çykarany, jawan oglanlaryň ýaşaýyny dargadana dargadany, musulmançylyk külemana ýüreklerini din imandan boşadanlyga boşadanlygy şoň üstünden gazanmak gazanýarlar. Biz hemişe dini ýykjak bolsalar, Iki zat döretýärler. O da şobahat döretýärler da. Ateist de gelýär. O biri bir zat diýýär, bu biri bir zat diýýär, şübhe döreýär. O ikinjiden näme etýärler? Şehawat döretýärler. Şehawatyň öňünde durjak bolsa näme etmeli? Iman gazanmaly, imanyň ýanynda sabyr bar. Sabyr etmeli bolýarsyň. Gözüň etege oklamaklyga, Allah diýip söndürmeklige, Allah diýip gitmeklige iman gerek şo zada. Şobahata näme gerek? Daýaw, daýaw ussatlyk gerek ýani. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, alyp barýan diýanat ýolumyzda haýsy bir zadyň hakynda şübhe dörese, şony jogapsyz goýmaly däl diýen. Hetmin şoň aňyrsyna ýetmeklik gerek. Hak haýsy, hakykat haýsy ýöne bilýäň. Şoňa paýhassyz bolmaly däl diýen. Haýsy bir zadyň hakynda bolsun. Inna safa wal marwata min şa'airillah inna safa bişek safa dagy. Kuranda her wagtda inne gelse bişek diýip aýtdygy. Inne bişek ma bolýar da. On gadym farsi sen namana gadym terjime Şahulillah Dehlevi bar. Bir Kur'an terjimesi bardyr aramyzda gadym terjime. Evvelin bar terjime farsi bolan Kur'an şo. Ondan öňçe Kur'any terjime farsi etmeklige eken cüret etmepdirler. Şol alym Rabbani Hanefi mezhep şeýle bir derejeye ýetipdir diýe şo ylymda. Özüne jedid bir mezhep düzjek bolupdyr diýe. Şahulillah Dehlewi rahmetullahi aleyh Hindistanyň alymy şol şeýle bir ylma ýetipdir diýe, jedid bir mezhep düzjek bolupdyr diýe. Osam bir Pygamber Hudaýsan diýişinde görýär. Ki şeýle şeýle sen şu dört mezhepden çykma diýipdir şoňa. Gaýypdan diş diýenleri şol adamyň özüne bir delil bolýar da. Şoňa buýrulypdyr sen şu dört mezhepden çykma diýipdirler. O şu dört mezhepden özi Hanefi mezhepde durupdyr we şu bir mezhepde durmaklygyň peýdasynyň hakynda nagadar ha ýazan zatlary bar ýani. Şu bir alym şu. O zaman şol terjime farsysyny okaýaňda, şu farsy terjime edilen Kuran mada, şony okaýaňda şol innäni her aýine mana etýändir. Her aýine gadym farsy da. Ya bedorosti ke diýe da. Şu biduni şek diýip aýtdyk şo. Kuranda her ýerde inne gelse umumy suratynda, ýani biduni şek. Şunda hiç bir şek ýok. Allah teberek we taalaň täkitläp aýdan zat şu. Inna safa bi şek safa dagy wal merwete merwe dagy min şa'airillah Allah Taalanyň ybadatdan üçin goýan alamatlary. Femen hajjal beýte haýsy bir adam haýsy bir zenany ki hac etse Beýtullany hajy temettu etse ew i'temere ýa umra etse Fela junaha aleyhi hiç bir şoňa günä ýok. En yettawwafe bihima ki şoňa näme etsin şeýle saý etsin diýýär da. İkisiniň arasynda saý etmeklikde hiç bir günäkärçilik ýok diýýär. We men tatawwa haýran haýsy bir adamy ki artykmaç haýyr etse. Indi ola ki şol ýaňky Hudaý sen buýran zatlar bar. Ondan başga nefil zatlar etdi sen. Nefil zatlar etseň, fe innallaha şakirun alim bişek Allah Taala şakir, şükürgüzar diýip bize diýýär da. Şakir eten, şakir eten diýýärler. Şakir bir şükürgüzar. Biz başga bir sypatgüzar, gadyrdan bolmaklygy diýýär. Emma Allah Taala şakir diýýär näme? Sen etýän işiň gybalynda saňa sogap berýär diýip aýtdy. Fe innallaha bişek Allah Taala şakirun jeza dehende, sogap dehende, alimun aga kimiň ýüreginde näme niýet bar, näme yhlas bar, yhlasyňa görä Hudaý Taala saňa sogap berjek diýip. Indi bir nokta başda-da. Ve men tetawwa haýran. Hudaý Taala her kim artykmaç bir haýyr etse diýär-de. Artykmaç haýyr näme? Mustahabbatyň gürrüňi. Sen farza kesen hetmin etmeli. Wajyp sen hetmin etmeli. Sünnet-i muakkedan sen hetmin etmeli. Umumy sünnetler bar. Munda at diýip bermeklige ejaza ýok. Umumy sünnet diýerler amma eliň üç ýuwmaly. Agzyň üç çaýkamaly, burnuň üç çaýkamaly. Haýsy bir wagtda bir daryň diriň üstüň bir ýadaw bolsaň, ýa howlukmaç bolsaň eliň bir ýuwup, ýüzüň bir ýuwup. Eliňde bir ýuwup, aýaňda bir ýuwanma dähretiň bolýar. Ýöne muny adat edinseň günäkärçilik. Aýda ýylda bir terk etseň terk edersiň. Haýsy bir uzur derek terk etseň edersiň. Emma mustahabbat diýip bir zat bar. Mustahabbady terk etseň eda, etseň de edaga. Etseň sogap bar, etmeseň günäsi ýok. Ozam şu etseň edaga, etmeseň günäsi ýok diýen zat bizi mustahabbatyň hakynda gawşatýar. Hany köwede mustahabbatyň ähmiýeti, erzişi nagadar ýerde bizi Hudaý talak ýakynlatmaklyga farzdan nögöňde bolýar. Näme diýip, farza sen çäräň ýok okaýaňda. Başarsaň-da okymasaň Hudaýdan gorkmaýan bolsaň, he? Gorkýan bolsaň. Çäräň ýok sünneti muakkedäni bitirmeli. Çäräň ýok haramdan gaçmaly. Emma bu näme, bi etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Otam şu taýda sen şuny höwes bolup edeňde, sen Hudaý talak beter ýakynlaýarsyň ýani. Hadysda gelýär da şo. Hadysda gelýär, Pygamber Hudaýyň öz mübarek sözi, Allah teberek we taala şeý diýip aýtdy diýýär da. Ki men bendeleme farza farz etdim, nefil nefil etdim. Bendem maňa nefil bilen ýakynlaşsa diýýär, men şoň görer gözi bolaryn diýipdir. Eşder gulagy bolaryn diýipdir. Keplär dili bolaryn diýipdir. Tutar eli bolaryn diýipdir. Gider aýagy bolaryn diýipdir. Näme diýip aýtdygy? Ýani şu el, gulak, göz, hemme wujudy Şoňa towfyk beren meni Allatagalaň aýdanyna görä bolsun diýipdir diýýär-de. Onda şo däl mustahabbata gaýym durmaklyk gerek-de. Dogry etseň sogap bar, etmeseň günäsi ýok. Emma mustahabbatda Hudaý Tagala ýakynlatmaklykda beter derejeler kän ýani. Mustahabbat da az däl-de öz nowunda bilýärsiň. Ony dogruja nebsiňe ters, şo zatlar hamana sen tahiýetul wudu bar. Dehak kylýarsyň, iki rekat imanyň gury maka tahiýetul wudu okaýaňda iki rekat. Eý şu ertem iki rekat sünneti ýalak. Okysaň sogap-da, okymasaň günäsi ýok. Emma şu kän sen Hudaý insana ýakynlatýar. Höwes bolup etýäň-da. Etmeli bolup duran zat etýärsiň. Eý sen şu hesap et-da. Haman ýa oglangyşaň ma bila teşbih Allah jelle jelaluhu mesal boljak bolýanda rahmatyna oglangyşaň ma sen et diýen zadyňy edip gezip ýa. Emma etme diýen zadyňdan edip gezip ýa penjarany söwrüp, gapyny söwrüp, Eçerik barýa hem jaru çekip, sen ýok, ýok edip gezip ýör. Sen nagada şona hoşuň gelýär. Eý weý bul oglany, eý weý bu gyzy asyl aýtmadyk zadyňdan edip gezip ýör. Etseň edamyr etmeseň etmeli. Şo gadar şondan biziň hoşumyz gelişi ýalak, Allah jelle jelaluhu da şol mustahabbatlardan beter hoşy gelýär ýani. Şonda dab terep bolup etýärsiň-da. Onşa tähiýetül wudu bolsun. Mesjide barýarsyň, tähiýetül mesjid bar. Okyp bolýan wagty bar. Okyp bolmaýan wagty bar. Okyp bolmaýan wagty haçan? Ertir namaza baraňda, şunda mesjide, şon daň atandan soňram Hanefi mezhepde mustahap fakat sünnet iki rekat sünnet okymaly, iki rekat parz okymaly, ýok hem-de kaza alyp başarýarsyň. Başga nefil bolmaýar, daň atandan soňram bolmaýar. Galan wagty bir teýet mesjid okyň mesjide baraňda. Ikindi namaz okaýan soňra-da bolmaýar. Galan wagtlar başardyňdan bolýar. Ha. Şoňa gaýym dursaň. Ýa nälekem malahem sen Awwabin namaz bar, guşluk namaz bar, hajat namaz bar. Täheccüd namazyň üstünde gürrüň bar elbetde. Käýe şi sünnetmi ýa mustahapmy diýip, ýa ulamanyň sünnet diýenleri bar şoňa. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, we men tatawwa haýra Allah Taala her kim bir artykmaç bir haýyr etse diýýär-de. E Hudaý ta boýnumyza goýmapdyr. Etseň edamaly. Etseň näme boljak? Fe innallaha şakirun alim bişek Allah Taala şakir, gadyrdan etýän işimize sogap berjek alimun biziň ýüreklerimizden ne agah ýani. Niýetiň näme bolmaly? Halis Allah Taalanyň razylygy bolmak gerek ýani. Hawa, yzky aýat 159-njy aýat. Muny umuman men bärki öz gürrüňlerimde size terjime edip aýdyp berýän. Bi ulamalara, ähli elme ulakan bir tehdit gorkuzmaklyk başlady. Haýsy ulamalar? Ulamalar ki delillerden habary bar, hidaýatlardan habary bar, milletiňde gerek zady şony basyrýarlar, bilip durup basyrýarlar. Allah Taala şoňa lanat diýipdir. Allah Taala şoňa lanaty bar diýipdir-de. Hudaý Taala kime şu Hudaý Taala nägadar zatlar Kuranda lanat edipdir-de. Pygamberimiz lanat eden zady 40-dan da irek bardyr. Haýsy bir günäkärçilik, haýsy bir bozgunçylyk ike şonda Allah Taala bilen pygamberiň lanaty bolsa, ol şol adamda şondan toba etmäni, şo ýagdaýdan dünýeden gitse, şol adamyň imanly gitmekligi ýani boljak zat däl ýani. Lanat diýerler näme? Allaň rahmatyndan daş etmeklik. Allah Taala lanat edipdir diýen näme? Allah Taala rahmatyndan daş edipdir diýer-de. Allah Taala rahmaty bolmasa-da hiç bir adama düzgünlik. Gelmeýär ýani. Ondan bu taýda şol ulamalaryň üstünde gürrüň. Innellezine yektumuna ma anzalna minel beyyinati wal huda min ba'di ma beyyennahu linnasi fil kitab ulaike yel'anuhumullah we yel'anuhumul la'inun. Innellezine bişek ol ulamalary ki yektumuna basyrýarlar. Nämä basyrýarlar? Ma enzelna ol bir zat ki biz Allah inderdik nämeden? Minel beýinati delaillerden wal huda hidaýatdan haçandan soň basyrýarlar? Min ba'di ma beýennahu linnasi fil kitab. Afaşkar mese mälim Kur'anynda, şerigatdyň kitabynda aşkar edip aýdamyzdan soňam basyrýarlar, bilip durup basyrýarlar. Bir düşünmän galan zat de. Allah Taala şolara näme diýýär? Ulaike yel'anuhumullah şo jemaat, şo ulamalar Allanyň lanet eden ulamalary we yel'anuhumul la'inun tamam lanet etýänleň lanet etýän ulamalar diýýär. Ynsyjan lanet etýär diýýär şolar. Näme diýip? Şon bi alym şu bilip du Hudaý Taalaň nämeni söýýän söýmeýäni bilmese, bilip aýtman du näme jama gümrah bolýar. Millet ýoldan çykýar. Millet küllen din-diýanatyň gewresini çekýär ýani. Näme derekli aýtmadygy derekli. Olam şu taýdan şi ulakan bir tehdit diýeni bar ahim şi ulamalar ki bilip durlar we aýtmaýarlar. Olam Hudaý sen näme diýýär? Illellezine täbu ol ulamalar ki toba etsele diýýär-de. Nämen toba etmeli? Batyrmadan toba etmeli. Ondan soňra we aslahu islah etsele. Nämäni islah etmeli? Aýtmapdyrlar, fesat döräpdir-da. Bir sünnetiň ýerine bedgat döräpdir. Farz terk bolupdyr, wajyp terk bolupdyr. Şerigatda ýok zady bar etdirler, bar zady ýok etdirler. Ony açyklasa diýe. We beýenu ýamaşan şol hek basyryndan gawuz aşkar etse, fe ulaika atubu aleyhim meni Allah şolara rahmatym bilen dolanjak diýipdir-de. We ene tewwabur rahim Allah Taala men bir size zulm edende men beter tobany kabul etgüji men Allah rahim diýe. Ýöne beşer diýen näme? Illellezine tabu. Toba edelde diýe bilýäňmi? Toba tobada bir bir günä bolýar men bilen Allah Taalanyň arasynda 1003 tane şerti bar. Umumy suratynda ýürekden eden işiňe gynanmaly. Ýürekden gynanýarsyň, oturyp ýalbarýarsyň, ýa Allah bagyşla diýip, öwrüläp etjekkä diýip äht etýärsiň. Umumy suratynda günäle suratynda bolýar. Emma käs günäle bolýar, biz bilen Hudaý Taalanyň arasynda jobran etmeli. Aradan galypdyr. Zekatyň galypdyr, üşüriň galypdyr. Ýöne toba diýen bilen bolmaýar. Nagadar garybyň haky seň malyňda haky galypdyr. Ýürekden gynanypdyrsyň zekat bermediňe, üşür bermediňe, haýsy bir namazyň galypdyr, arazaň galypdyr, ýürekden gynandyň, oturyp ýalbardyň ýa Alla bagyşla diýip, öwrüläpdir namazyny terk etjekkä, üşür zekatyny gijä goýjakkä, şo ýaňky edilen kemçilikleri jobran etmeklik gerek ýani. Ýöne toba diýen bilen bolmaýar ýani. O ýene-de bar, ýöne toba diýen bilen bolmaýanyň biri näme? O da şu ki, milletiň hakyny iýipdirsiň. Haýsy bir suratynda. Ýöne toba diýen bilen bolmaýar, ýürekden gynanypdyr, sawa, toba geljek dändi. Oturyp-da ýalbarypdyrsyň, ýa-da öwrüläp beýle bir şey etjek ýa-da diýipdirs. Ondan soňram gidip şol nahak eden adamyny haky ýerine getirmeli. Ölüp giden bolsa şoň yzyna galan gaçanlara bermeli. Haýsy bir suratynda bolsa. Bir wagtda biriniň hakyny nahak edipdirsiň, tapman ýarsyň, şo bendäň haýryna şol mygdar şu günüň gyýmatyna sadaka bermeli. On iki ýyl mundan o toklumyny alypdyrsyň, 500 müň tümenmişdik. Bu wagt 12 million bolugly. Şu günüň gyýmatyndan şo bendäň haýryna sadaka bermeli. Musulman bolsun, kafir bolsun. Şoň kafyra-da etýän haýry ertir kyýamat güni näme peýdasy bar? Şoň azabynyň ýeňlemekine sebäp bolýar diýýär. Oň ulamalaryň tobasy näme? Ulamalar eken eken basyrypdyrlar-da, ýürekden gynanypdyr indi. Ha. Oturyp ýalla men bagyşla-da diýipdir indi. Öwrüläp basyrjak ýa ýa Rabbi ýalla-da diýipdir. Boldumy indi? Ýok. Awwal basyran zatlaryna bir aýtmaly. Awwal basyran zatlaryny bir aýtmaly. We haýsy bir zady egri aýdan bolsa, onda dogry aýtmaly. Men şaý ýalňyşdym diýip aýtmaly. Ýogsam ahun mollanyň ýöne toba diýen bilen toba bolmaýar ýani. Neyse şu hesap etdi. Men hemişe gürrüňde aýtýan aş. Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly eger mustahap bolsa. Mawlud hany eger mustahap bolsa diýen, ýa mustahap hökmü geçdi-de. Etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Hop, indi hemme farz terk bolupdy. Nagadar şu wagtda şu bahaçylykda bilen. Men pikir etýärdim fakat Iranda bahaçylyk bolanmyka diýen şu korona gelip bara Türkmenistanda 5 esse galdy diýýär-de. Gyýmatly bara. 5 esse galdy diýýär. Oňa sen şu wagt öde şol zatlar mustahap bolsa. Şo mustahaby et, etseň sogap, etmeseň günäsi ýok dämi hawa, emma hemsaýaň oglan öýlenmegiň etdi. Öý salmagyň etdi. Gap penjarasy ýok, küleri ýok, ýahçaly ýok. Bar bimarystana, nagat adam hospitalla. Ha, nagat adam harjyny tapman gezip Ha, nagadar ha adam bergili bolup, ýüzi ýok şo hyýabandan geçmeklige. Bar hyýabanyň ugrunda Allahy felekede. Kärgerler, işçi adamlar günü küni diýýärler bir türkmen. Şu gün işlese bar ýogsam ýok. Eger şe edilýän harçla mustahap-da bolsa, şola baka şuňa bermeklik dogrumy, imanmy, akylmy, şergmi, hiç haýsy däl diýen. Imanyňa-da ters. Aklyňa-da ters, şergiňe-de ters. Am ýöne näme? Bu bir tertip bar-da bilýäňmi? Şu bir tertip ýördüpdirle, şoňa ýalňyş diýmejek bolýarlar bilýäňmi? Şony yzyna gaýtmajak bolýar. Nagadarlar-da bar ki, asam bar, gaýt. Şu gazanýarlar şu ýoldan. Ýa bu näçe gün kömede gidemde, Şemsaýanda diýip biri aýryldy diýýär-de. Onda körekeller baý diýýär ha. Indi ýatan baý diýýär-de. Onsoň şonda şol baryp gürrüňdeş boldum diýýär-de. Her gününe her gününe 15 million fakat pul paýlaýan men diýipdir-de. Hesap etsen. Şu güne 5-i diýipdir. Näçe bolýar? 75 million bolýarmy? Her gününe 7 gün aýat tutýar. Her gününe ol indi peýnirdir, keredir, murapbadyr, tüwüdir, ýagdyr, dükan saçan olardan başga fakat şu nagt paýlaýan pulumyň özi her günde 15 million men paýlaýan diýipdir-de. Şondan da sogap antama. Ha, şuň mesuly kim? Ertir kyýamatda ulamala. Bilmeýän ýerin, awal bilmän edilipdir da, bilýäňmi? Indiki bilnipdi, indiki aýdyldy diýildämi? Her kim şu zadyň hakynda haka ýetip, şu haka durmakda gerek. Wallahi ýöne ola kamr zulum ýaly zatlar. Onuň Allah teberek we taala we hesap et. Nagadar zulum bolýar. Onuň da adyny aýtdym dost oglan. Ýani kümmetde dost oglan näme diýe bilýän? Zenana gelip dur diýe, menden dilenip dur diýe, näme? Şu adamymyň mana palan güni şoňa harjym ýok diýip gelip diýe, gedaý edip dur diýe-de. Size düşündiripdirler dini bilýäňmi? Nagadar bihutada hasarf bolýar. Allah hidaýat etsin şulary. Onda şu taýdan nagadar ömür sarf bolýar, wagt sarf bolýar, nagadar kynçylyk, garz, gawal, bergili bir zat. Näme üçin bir bedgatdan çyrim, şerigatda ters zatdan çyrim, ýaňy aýtdym ha, mustahap da bolsa etmeklik gerek ýa-da. Şu zatla baka, şu gaty bir ulakam bir günäkärçilik. Sen şu wagt ertir namaza barýaň da bilýäň. Ertir namaza barýaň, ymam indi farza haky oturypdyr indi. Iki rekat başlapdyr, sen de gijä galypdyrsyň. Bu ta sünneti muakkedeň ma. Der hukmy wajyp ertir namazyň sünneti muakkede. Ýa hemmesi şeýle ki. Ýani ertir namazyň bidir täkitlenigir la. Sen şo da farzyň galjak bolup durka, küllen sünneti muakkeden terk etmeli, farzyň okymaly. We de farzyň terk bolup durka, sünneti muakkeden terk etdirýär şerigat. Ýa öýle namaza sen barýarsyň, dört rekat sünnetiňi okymapdyrsyň da, okyjak sen hawa. Ymam üýüpdir da. Sünnet terk etmeli, farzyňa barmaly. Farz terk bolup durka sünneti kenara goýma bolýar. Şu zatlara kaşke düşünsediň. Hawa şeý diýýär. Şu taýdan Hudaý Taala mala bir zat Allah Taala hemme zatdan hakdar ki, ýöne öz aklymy görä aýtýar. Hudaý Taala haky bar diýmeli bolýar, bilýäňmi? Haky bar diýme bolýar, lanat etmeklige. Ki bilip durup basyrýa nagadar fesat döregli, nagadar milliard milliard muňa mal gitýä, nagadar wagt gitýä, nagatar jan gitýä. Ho jawan oglum Türkiýede, Tehranda yhla kesip ýöre nämeden şeýim şaharçda taban hakada. Eger şaharçda dogry ýere harjylsa bara, babyr türkmenler garyp galjak ýaly. Innellezine bişek ol ulamalary ki ýektumuna basyrýarlar ma enzelna ol bir zady ki biz Allah inderdik minel beýinati delaillerden wal huda hidaýatdan min ba'di ma beýennahu linnasi fil kitab kitapda şerigatda gaw açyklap aýdamyzdan soň basyrýarlar ulaike şo ulamalar ýel'anuhumullah Allanyň lanet eden ulamalary we ýel'anuhumul la'inun lanet etýärler lanaty şolara diýýär Ýel'anuhumullah, Allaň lanaty şolara diýýär. Ýa şu wagtda bolup dur, zol bolup dur da ýani. We ýel'anuhumul la'inun, tamam lanet edýäniň lanaty. Illellezine tabu, meger olar maliki toba etseler basyrmadan, we aslahu açyklasalar, islah etseler, nämäni? Fesat eden zatlaryny. We beýenu açyklasalar ketman eden zatlaryny, basyran zatlaryny. Allah Taala aýdypdyr, fe ulaika tubu aleyhim şu ulamalar Has şu ulamalara men Etubu aleýhim men Allah öz rahmatym bilen dolanýan we anet tewwabur rahim bişek men Allah tewwab beter tobalar kabul etgüji rahim men Allah bagşanda diýipdir diýer. Allah tabi ajip bir nagada bir mehriban zat yani. Emma hop tada mundan da aýdyp bereýin ki Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh işte bir näçe meseläni şu aýatyň üstüne tefri edip açyklap aýdypdyr. Näme diýip? Ezhar kadeni ilmi din. Ylym dini hakka aýt millete aýtmaklyk we gösterişdaden an wajyp diýipdir da ulamalaň boýunda. We pendaşdan penhandaşdan an ylym sende ba millet halal haram saýgarmanu şony basyrmaklyk şediden haram es. Ýöne gury haramyň gürrüňde güýçli haram bir diýipdir diýýär. Ha. Otam ştada Açyklap aýtýar şu ýaňky gürrüňi. Mahfidaşdan elmi ki ezhar şany lazym es haram ibadet. Bir ilim ba, millet şoňsuna gümrah bolupdy. Sende şu ilim ba, şony basyrmaklyk haram diýipdir. Pygamber Muhammed şa diýe, men suila an ilmin. Haýsy bir alym bir ylymdan soralsa, halal haramdan, feketemehu, o da şony basyrsa. Elcemehullahu yevmel kıyamet bil licaminler. Agzyny ertir kıyametin atyň agzyny uýan geýdirýärler. Lap çym gyzyl bolup duran ot, o-da jähennemiň odundan agzyny Hudaý uýan geýdirjek diýdi. Kime? Şo ahunyň, şo ulamaýy ki bilip du, şo näme etse bilýäň, batyrsa diýdi. Haýsy bir din ýanyndan malahym torulypdy bilip dursana, şony bilip durup aýtmasa näme bolýar? Şo da şo azap başyna bar. Elbetde fokala aýdypdyr. Bu ol bir ýerde ki başda alym aýtman duran moha diýipdir-de. Başda aýdyp durla diýip durla. Hawa. Bar sen ondan soraga diýse, onda aýyp ýok diýýär-de. Başga aýtýan ýok şo zady hetmi gerekdi ki, şolaň aýtmaklygy diýýär. Ikilenjiden diýipdir, bir adam ki ilmi kafiýeti ýok. Näme? Dogry bilenakda bir eşitip geçen bir zady bar, ahun bolsa dogry açyklap biljek ýa, onda da oňa aýtmaklyk, oňa da jüret etmeli däl diýipdir-de. Şo näme diýip, bilmän durup aýtmaklyk, ýani Hudaý Taala şeý diýip aýtdy diýseň, şeý diýdigiň bolýar-da, bilýäňmi? Amma sen menden bir zat soraýaň, men-de bilemak. A şeýledir-de diýen. Dogrudyr, Hudaý dogry diýip aýtdygyň bolýar. Ýa, şerigat şeý diýýär diýseň, Hudaý Taala şo kefi nisbet berdigiň bolýar. Hem Allah teberek we taala sure, eger surasy ýadyma düşse, şu aýaty ýadyma düşýär. Wa la taqulu aýtmaň liba lima tasifu alsinatukumul kezib. Ýalan öz aklyňa, pikriňe ýalandan aýtma. Hada halal we hada haram diýip aýtma diýýär. Aýtsaň näme bolar? Ylmyň ýok, bilimiň ýok. Litefteru alallahil kezib. Hudaýy ýalan baglarsyň diýýär-de. Hudaý ýalan baglasaň näme bolarsyň? Innellezine ýefterune alallahil kezib. Bişek olar ki Allah Taala ýalan baglaýarlar. La yuflihun. Imansyz giderler diýýär Hudaý Taala. Onuň haýsy bir zadyň hakynda bir jüret bolmaly, ogluň bolsun-da. Senden bir zat soraýar. Bilseň aýt, bilmeseň ogul bilemak. Şuňa bizde şahamat bolmaly, jüret bolmaly. Garaz, molla Anaske Jop neşebet diýip, garaz şol aýtjak bolup, başagaý bolup durmaly däl diýeni. Onsoň bu taýda ýene-de bir nokta aýdypdyr. Bir siz dagaýygy ilmi bolýar diýipdir-de. Bir siz zatlar bar, millet şony düşünişjekge. Millet şony aýtsaň başy bet berdaş etjek. Şo zatlary aýtmaly däl diýipdir. Hazreti radiyallahu anh näme diýýär? Kellimun nase ala kadri ukulihim. Adamlaryň duýgusyna görä gepleşiň diýýär-de. A turidune siz maksat etýäňiz ki Hudaý bilen pygamber inkar etsinmi? Adamlaryň düşünmejek zadyny aýtmaly diýipdir-de. Şu näme diýip suratynda ki, şu nagadar ahadisler bar. Umum adamlar derk edip başarmaýar. Düşünişip başarmaýar. Şondan fitne düşjek bolsa, şo zady da halka aýtmaly diýipdir. Binaberin ba teveccüh in vagyýat mälum mişewet ki cüz-i mesuliyeti alem est. Alymlaryň bir wezipesi nuhust halat we kudreti derki şenemendegan ra erzýabi we sebes bandan sohbet etmeli. Öňdäki oturan kim, kime gürrüň berip dursuň, jamaň ýagdaýy näjire, nä forum, şolar derňäp fetwa bermeli diýýär-de. Ingune mesail ra hergiz beýan nekonet. Şu bir mesailler ulamalar aýtmasyn-da. Ke azinjas ke şu bir mesailler hawa. Millet şoňa fitnä düşjek diýe şoňa aýtmaly diýe. On fokala näme diýe tabi düzgün düzdüler diýe. Hada mimma yu'rafu we la yu'arraf diýipdir diýe. Hä bilinýän zat ýene bildirmeli zat bu diýipdir diýe-de bilýäňmi? Nagadar zatlar bar bilinýän zat. Emma sen şony aýtsaň millet telek açjak bolsa şo zatlary aýtmaly däl ýene. Şu milletiň ota diýanatyna bir zerer geljek bolup duran zat ýok. Gaýtam ony aýtsaň düşünişmäni teleke de gitse gidamaly diýe. Pygamberimiz näme diýe? La temnu al hikme ahliha diýipdir. Ylmy, hikmeti öz ählinden basyrmaň diýipdir-de. Bir düşünmez zatlar bar. O da ähliler hem öňdeki aýt şolara düşünsin diýe. Ve la tedauha fi gayri ehliha. Pygamber dogry aýdan kefa. Bir adamlar bar şo sen aýtjak kemiň ähli. Dogry düşünjekkä, olar şu ylma, hikmete zulm ederler diýipdir-de. Pygamber olakan tabşyrygy näme? Her zadyň öz ählini gözlemeli, şu tarapy mukabylyny gözlemeli, şoň düşünjek zadyny bolsa, şonda aýtmaly. Her bir zady aýtjak bolup başagaý bolup durmaly däl diýýär. Imam Kurtubi rahimullah diýipdir, bundan açyklamadan belli boldy diýipdir. Diniň ylmyny birä kafire öwretmeli däl diýipdir. Kafir iki musulman bilen jedel etjek, ýa mubtedei ki merdumi bi suýi hyýalat we iştibata hiç dawet midehd. Jaýyz nist. Bir ehli bidgat bar, özi oňa muňa dawat berip ýören adam, dawata garşyny çagyryp ýören adam, a ol dogry ylymda ýok. Sende ilmi hadis bar, sende ilmi tefsir bar, sende ilmi usul bar, ýene bir zat bar, muňa öwretseň ertir gün başlaryna ýagy boljak. Ähli hakyň şol ähli bidgata-da ylmy öwretmek dogry däl diýipdir. Meger hä diýipdir, Zanny galybyň bir ähli bidgatda bir adamlar bolýar-da, gara düşünjek bolup başyna gaý. Ýa göripçilik ýok, şeýtançylyk ýok, miriçilik ýok, gara düşünjek bolýar-da bilýäňmi? Şol adam aý şula düzelmäň ugur diýip, şoňa görä sen öwredamany, ýöne bütin aňyrdan ähli bidgatdan ahun molla bolup bilen ahunçylyk aljak diýse, şol adamlara ylym öwretmeklik umumy suratynda dogry däl diýip aýtdy musulman doganlar. Ondan soň Amtada ýene-de Rowaýat getirýär. Sahaba diýýär-de, sahaba diýýär, Kuranda bir aýat bar diýýär. Şu ýaňky aýaty aýtýar-da. Şu ulamalar basyrmaly däl diýýär. Kuranda bir aýat bar diýýär. Şu aýat bolmasa men size hadys aýtmaryn diýýär. Oden bu taýda Kuranda gelip dur, ýektumun, Allah taala indiren zady. Allah taala indiren zady fakat Kuran näde? Pygamberimize Hudaý taala hadys ylmyny berip durdy, şeý dälmi? Şu da Allah taalaňky diýip düşündirdi sahabalar. Şu Hudaý Tagalaň Kuranda şu basyrsaň, şu bir başyňa bela geljek diýip aýdan zady bolmasa, men pygamberiň hadysyny size aýtmardym diýip aýtýar sahaba. Pygamberiň hadysyny eýle Hudaý Tagalaň aýdan diýip şolar düşünipdirler. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ha, şonda şu suratynda gaty ýani düşünmeklik gerek ýani. Hop, näçe daýgy boldy gürrüňimize? Bir gözde Abdurrahman. Hop, dersimizi alyp gideýli. Emma hop, ulamalar ki toba etse Hudaý sen meni öwürjek diýipdir. Toba etmese näme? Innellezine keferu emma olar ki kafir boldular. Ulamalar nima? Toba etmäpdirler bular. Şu ýagdaýda dünýeden gitseler näme? Innellezine keferu bişek olar ki kafir boldular. We matu öldüler we hum kuffar halynki öldüler kafir halynda. Ulaike aleyhim la'netullah has şolara Allanyň lanaty Wal melaike perişdeleriň lanaty, wan nasi ejmain ynsyjynyň lanaty şolara bolýar diýipdir. Ne yaparym? Halidine fiha hemişeki şo lanatda boljaklar diýýär-de. Hudaý Tagalaň gazaby, azaby beter güýçli-de bilýäňmi? Gawşak aýdan zady ýok. Hemişeki şo lanatda boljak bir tefsiri. Hemişeki cehennemde boljak diýipdir diýýär. Şo ulamalar ki batyrypdyrlar. Batyrypdyr millet yzyna fitnä düşügri. Şo ýagdaýda bar Hudaý saklasyn. Dünýeden gitsele, şonuň özi bilip durup basyrmaklygyň özi bir ullakan küfür-da. Dünýeden üçin basyrylýar-da basyrylanda. Näme, magam üçin, mensep üçin, jandan gorkýar, abraýdan gorkýar. Bu din şerigat Hudaý saklasyn, satmaklyk bolup düşýär ýani. Halidine fiha la yuhaffafu anhumul azab. Azap olara ýeňlediljek diýýär-de. Jennetde şu wagt nygmat doly artyp başlaýar diýýär-de. Şu adam öwrenişmeýäň-de beýle. Ýogsa sen hemişe bir nygmat bolup dursa jennetde, öwrenişjek-dä sen indi. Jennet özüle zol awdalanyp durýar. Zol awdalanyp durýar. Ýadamaýaň diýýär otam. La ýebguna anha hiwala. Öwrülesiň gelenak diýýär. Gara gyra gitseň gara gyra. Iki gün gelseň üçünji gün aý boldy da ýöri. Hawa. Jeňňel goraga gitseň üç gün, aý boldy da indi, öwrenişdiň-de, ýöri. Hawa. Äleň derä gitseň, bäş gün gelseň, aý, el çeksene. Jelläden gitýän ýerine gitseň bary hem galarsyň, ýedi gün galarsyň-da. Aý, boldy indi, ýöri. Emma jennetde o jüre däl. La ýebguna anha hiwala, hiç öwrülip gaýdasyň gelenak, näme? Zol täze, zol täze diýýär-de. Jennetde zor nygmat artýar diýýär. Cehennemde şeýle diýýär Hudaý hakkynda. Zor azap artýar diýýär. Fazuku felen nazidakum illa azab. Azapdan başga artmaýar. La yukhaffafu anhumul azab we la hum yunzarun. Olara nazar rahmat bilen gözleljek diýip Hudaý takwa. We ilahukum ilahu wahid. Indi bu gürrüň tökenini ştada. Indi mowzu öwez bolýar. Allah tebarek we taalaňyň iň möhüm zat näme towhid. O taýda ýa eýýuhan nas ubudu rabbakum allazi halakakum min nefsin wahide we halaka minha O taýda ýa eýýuhan nas ubudu rabbakum allazi halakakum wellezine min qablikum la'allakum tettakun Hudaý taala diňe öz ibadatyny tabşyrdy. Öwräkde Aýatul Kürsi gelýär we ilahukum Allahu la ilaha illahu al hayyul kayyum laýyk ibadat Elah fakat Allah Taala diýip aýtdy. Bu taýda diýen başladan şo kep orta diýen öwrülenipdir. Ki diňe Allah Taala laýyk ybadat. Towhidiň ähmiýeti nagadar kepler öwräk geçdi. Ýehudileň aýtýan şöbhelerine jogap berildi. Ulamalar iki basyr ýaly jogap berdiler. Aýtýan gürrüňleriň hakynda aýdyldy, berilýän şöbhelere jogap berildi. Indi gürrüň gelýär nämäň üstüne? Ýamaşadan şol towhidiň üstüne gelýär. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Wa ilahukum siziň ilahyňyz ilahe wahid. Wahid bir ilah ýani. La ilaha illa hu, şondan başga ilah ýok. Huwar rahmanur rahim, Allah bagşan da mähriban. We de ştada we ilahukum ilahu wahid, we Allahukum Allahu wahid diýmekdir Hudaý taala bilýäňmi? Siziň Allahyňyz bir diýmekdir da. Ilahukum ilahu wahid diýýär. Siziň ilahyňyz bir diýýär da. Şun Allahnyň birliginde dawa ýok. Ne muňa mesihileriň dawasy bar, Ne ýehudileriň dawasy bar. Ne hiç bir muşrik we butperestiň dawasy bar. Älem jahanda nagadar but döräpdir. Şu wagt şu Hindustanda-da bar ahym. Palança müň däne but bar diýýär Hindustanda. Şu butlaryň hiç wagtda geçen zamanlarynda-da, şu zamanda-da, geljek zamanda hiç bir butuň ady Allah däl diýýär. Hiç bir butuň ady Allah däl. Näme diýip Allah däl? Çünki şu tamam butperestler, tamam mesihile, ýehudile Allaha ynamy bar ki, Allah Taala bir. Allah Taala bir Allah bar, iki Allah bar diýmeýärler şolar. Om İslam gelipdirler we we ilahukum ilahu wahid siziň ilahyňyz bir diýýär-de. Ýani laýyk ibadat bir. Diňe şol Allatalaga ybadat etmeli. Isany ybadat etýärsiňiz, siz muny ilah bildiňiz. Siz Ozeýr barada hem Hudaý Taala ogul bilýärsiňiz, siz Hudaý Taala hakynda kemçilik edip dursuňyz. Siz iki butperest etýärsiňiz, siz Hudaýdan gaýry ybadat edip dursuňyz. Ilahukum ilahu wahid. Siziň mabudyňyz, laýyk ybadatyňyz diňe Allah diýip aýtýar. Yslamyň parhy şy. Başga kitaplarda bar. Aý biz-de Hudaýa ynanýas diýýär käbir türkmenler bilýäňmi? Hudaýa Abu Jehl ynanýarmyş diýýär. Eşidýäňmi şu arada? Namaz okyman ýa araza tutanak, biz-de Hudaýa ynanýarys. Hudaýa ki Ebu Jehl ynanýarmyşdyk. Ebu Leheb de ynanýarmyşdyk. Hawa. O da namazda durýaň şeýle. Subhaneke Allahumma. Asl İslamyň farky şu. İslamyň farky başgakilerden şu. Subhaneke ya Allah sen pak. Ya. Ya Subhan Rabbiyal Azim. Men azim, azamatly Rabbim pak. Arassa. Subhan Rabbiyal A'la, meniň beýik Perwerdigärym pak. Şu näme diýip şol sejdede, rukuda ýa namaz başlaňda Subhaneke diýip başlanýar? Çünki yslamyň weçi tamaýyzy, yslamyň başdaky dinlerden parhy şo. Hudaý Taala şunda parh goýupdyr. Bir Allaha ynanmaklyk gerek galsa, 18-nji aýat, Sureýe Ýunus barda oky, Ve ya'budune min dunillah, Allahdan gaýryny ybadat etýärler butperestler, ma la yadurruhum bir butlary ki şolara zerer-de bermeýär, ve la yenfa'uhum peýda-da bermeýär, ve yekulune haula aýtýar butperestler, şu butlar kim şular? Şufa'auna indallah, Allahyň ýanynda biziň şefaatçymyz. Allaha bolsa ynanýar ahym o. Butperestler Allaha ynanýar, butly kim? Aý, gawy adamyň mujessemesi bir zat, beýle şeýle diýip şoň butperestlik barypdyr-da. Bota ilah bilipdirler, bota damak çalypdyrlar, bota nezr edipdirler, bota sygynypdyrlar, duran daş dä, oň oýnuna şu bir awwal gaw geçen adam, şu näme onda? Ve ýekulune haula aýtýar butperestler, şu butlar şufa'auna indallah, Allahyň ýanynda biziň şefaatçymyz, biz bulara aýtýas, Hudy Hudaýa etsin diýip. Şu etikat barmyş şolarda bilýäňmi? Ybadat etýärler. Şu butlara ruku etýärler, sejde etýärler, damak çalýarlar, sygynýarlar. Ybadat etýärler. Maksat näme? Maksat Hudaýa ýakynlamaklykmyşdyk ýani. Hudaýa duşman bolup edilen zat däl ýani. Odam şu taýdan yslamda hem fark şo we ilahukum ilahu wahid. Biziň ilahymyz, ma'budymyz bir. Hop birmi hawa? Hop birligine delil gerek indi. Şu wagt sen özüňe patyşa diýseň. Feza mezaýyzy bar ahim internetiň üstünden hat ýazýaň. Aý men patyşa. Hop patyşa bolsaň, hany tagtyň, hany mülküň, hany tajyň, hany esgeriň, hany serbazyň, hany nirde? Bolar medeksiz kabul edilýär. Medeksiz kabul edilmeýär. Sen men öýlendim diýdi, han aýalyň, han toýuň. Dädem aýryldy, han tutan ýasyň. Näme, han gömen adamyň, Men çopan, han çargyň, Han taýagyň, han gergenegiň, Han eşegiň, han motoryň. Sen çopan, ço, men mekennik diý, men teraşkar diý. Her kim her nämäni edda etýä. Şoň yzynda delil gerek o gardaş sabyt etmeklige. Ýa kellene selle goýupdyr hawa, ol okara don sakmaly, mende ahun. Boldum osam. Ahun bolýam şo. Hany almyň? Hany bilmiň? Gel. Sabyt etmeli la sen şony şeýle dämi? Ýöne aýdanyň bilen hiç zat sabyt bolmaýar dämi? Allah Taala ştada elah men diýdi da. Elah men diýip du, mabut men diýip du delil okaýar Hudaý Taala. Aklyňy oýlandyr diýýär da. Umuman şada ussatlardan bir dessan eşitdim. Awuly näsep eşidendirsiňiz. Şi Hudaý Taala delil okaýar özüne. Inne fi halqis semawati wal ard we ihtilafil leýli wen nahar wal fulkilleti tejri fil bahri bima yenfa'un nas we ma enzelallahu mines semai mimma fe ahya bihil arda ba'de mewtiha. Hudaý ýykan ýykan delil okaýar. Şularda diýe delil bar diýe. Meň diýe elahlygyma diýe. Meniň mabutlygyma diýe. Öňden Mesihi iman getirme bolýar bilýäň. Iman getirme bolýar. Otam bir tanşym bardy diýe Mesihi. Tanşym bardy musulmandy diýe. Men bilen gawy ahlak bilen, gawy berhort bilen her şu oturyşyp duran, turşup duran. Ohm diýe bir gün diýe maňa kitap berdi diýe elime. Şu kitaby oky diýdi diýe. Iňlisiçe Kuran terjime edipdirler ha. Ony şeýle açýar sol tarapyndan. Kim ýazypdyr? Näme Inşallah Şeýhul Islam palany ýazypdyr diýmeli. Ýazanyň ady ýok diýe. Ters çö näde diýip bu gapdalyň özi dedim diýe. Ýazanyň ady ýok diýe. Muny kim ýazypdyr diýdim diýe. Onda bir ýazylan kitapda, iberilen kitap diýdi diýe. Kimiň kimiň kitaby? Allanyň kitaby diýe. Allah kim şu asman ýeri ýaradan, gije gündiz aýlaýan. Yslamyň, musulmansyň kitaby diýdi, diýdi diýe. Şeýlemi hawa? Okyman durdum diýe Kuran başdan aýak hemmesini. Hemmesi aklyňa jur gelýär. Akylly adama elbetde. Düşümli adama diýanatda ters zat ýok. Ýöne nagadar zatlar bar, akyl şony derk edip bilenok da, bilýäňmi? Gyzyl hamana şu wagt pygamberimiz şu wagt haram diýipdir-da. Gyzyl şu wagt haram diýipdir. Täze ýaňy nähillikde ylym şoňa ýetdi. Şu gyzyl erkek adamlara haram ha. Bagyşlaň, kemini dogurlaýyn. Gyzyl erkek adamlara haram diýip pygamberimiz şu wagt aýdypdyr. Şoňa ylym täze ýetdi. Hä, adama erkege zereri bar. Şu gyzyl ha, şu erkek, şu heleý. Näme parhy bar, zahyran parhy ýok. Men ýaňy düýn öňňin näçe gün munda bol? Hawa-da. Juma güni. Kümmeziň CNG-sine bardym. Ondan şonda şol CNG-ni gürleşip, bir agyz dinden gürrüň açamda, şu zadyň hakyny gürleşip, onda meň diýdi, toýumda diýdi, welaýat özdi. Toýumda diýe, meň aýalym diýe, maňa ýüzük berdi diýe, gyzyldan diýe. Bir näçe gün dakyndym diýe, elim garalyp başlady diýe, çykardym ony diýe-de. Erkek adama ýokmy ýa? Ondan men şondan diýe, Kurany okydym diýem, ahyr diýe musulman boljak boldum diýe. Hemme zady hak, musulman bolaýyn men diýdim diýe. Onsoň şondan diýe öz gadym mesihimçik tabi. Öz adaty mesihime görä bir näsä şem ýakdym diýe. Bir gijem belledim, men şu gije musulman boljak diýdim diýe. Bir ýetek giden şem ýakdym diýe. O musulmanlar oturyp doga etmedi. Ýa Rabbi Allah, men saňa imanym bar, asman ýeri ýaradan sen. Saňa indi iman getirjek, ýa Rabbi Allah, sen meni görüp durarlygyňa, bilip durarlygyňa, ýa Rabbi Allah, maňa bir alamat şu şemleri söndür diýdim diýe-de. Onsoň men iman getirjek diýdim diýe. Ho. Öz adatyna görä, kabul bolsun diýdim diýe. Şemli öňküsi ýaljak bolup dur diýe. Şeýle ýanyp durla diýe. Wah, näce boldy, Hudaý men görmändirimka? Men dogan kabul edenak. Onda hany çykdym, asmany gözledim, ýeri gözledim, nagadyr gudrat ýaty. Ýamaşan dolanyp, ýamaşan ýene doga etmedim. Ýa Rabbi Allah, men saňa has ýalbarýan, sygynýan, men saňa iman getirjek, kitabyňa iman getirjek, şerigatyňa iman getirjek, pygamberiňe iman getirjek. Ýa Rabbi Allah, şu şemiň bir näsanyny söndürseň diýdim diýýär-de. O gezek hemmesini diýipdir-de indi. Bir delil bolsun ýa Rabbi Allah maňa diýipdir-de. Men saňa imanym bar, barlygyňa bir delil bolsun diýdim diýýär. Şemli öňküsi ýaly gotdy diýýär, kabul bolsun diýipdir, öňki gymyldanak. Ýene wah näce ol, ýene doga etmän durdum diýýär. Onuň kabul bolsun diýendir, ne diýen nädir, ne? Içimden bir zat diýýär. Kuran oky diýdi diýýär-de. İçinden şon adamyň ýüregine weswese de gelýär, elham da gelýär. Lemmetul melik bar. Biziň ýanymyzda ferişde bar. Şu ferişde biziň ýüregimize gawun salýar. Lemmetu şeýtan da bar. Pygamber aýdypdyr, şeýtan seniň weswese oklaýar. Zina, fähşa, bir zat, ýok ýok zat ýüregiňe gelýändir. Derrew Hudaýa sygynmalydyr şonda. Gawy zat da ýüregiňe geçýär. Tur şu wagt namaz oky. O gijäň bir wagtynda turýandyrlar. Tur ajap täheccüd wagty şu wagt. Onuň şony ýüregime geldi diýýär, Kuran oky diýdi. Ýa-da Kuran alakam diýýär, şeýle açdym diýýär-de. O şaýat gelip dur şoňa öňünden. Inne fi halqis semawati wal ard. Sen şemleň sönmekden isleýäň? Delil gerekmi saňa? Inne fi halqis semawati wal ard. Bişek asmanlaryň ýeriň ýaradylmaklygynda, we ihtilafil leýli wen nahar gije gündiziň gidip gelmekliginde, gysgalmaklygynda, uzalmaklygynda, Gündiziň ýagty bolmaklygynda, gijäniň garaňky bolmaklygynda. Wal fulkillati tejri fil bahr ol bir taýmyllary ki, ol bir taýmyllary ki derýada suwunda ýörýärler. Bima ýenfeun nas adamlaryň peýdasyndan çürim. Ve ma enzelallahu mines semai mimma Allanyň asmandan ýagyn indermekliginde fe ahýa bihil arda ba'de mewtiha ýer ölenden soram Allah taşy ýeri suw sebäbi diriltmekliginde we besse fiha min kulli dabba ýeriň ýüzünde tamam jommende janawarlar zatlary şu suratynda ýa-ýa ýaýratmaklygynda we tesrifir riýah ýeli öwürip çöwrüp durmaklygynda we sahabil musahhari beýnes semai wal ard asman bultuň bultnyň asman bilen ýeriň arasynda gidip şu musahhar bolup durmaklygynda göňe-de çykanak etek-de gaçanak. Näme bolsam ýa Rabbi Allah. La ayatin li kawmi yaqilun. Nagadar nyşanylar bar akylyny işetýän adamlara. Ol bir adamlar ki, ol bir kowmy ki akylyny işetýär. Şu zatlarda şoňa nagadar nyşanylar bar diýip Hudaý Taala. Men tapba seždä gitdim diýýärdim. Ýa Rabbi men saňa iman getirdim diýip. Nagadar delil bar bilýärsiň. Duran azamaty gördi seni. Adamlar özüne kim myka diýip bilýär. Kuranda gelýär da. Eger aýaty ýadyma düşse, 19-njy paraň başlagyndadyr. Wa qalallazina la yerjuna liqa'ana olar ki bize Allanyň mulagatyna imany ýok. Näme diýerler? Bu iddiasy bar adamlar. Laula laula unzila aleynal malaika näme diýip perişde bize indirilmeýär diýerler. Perişde bar diýýäňiz, bize göreýler diýipdir. Aw nara rabbana ya Hudaý göreýler diýipdir diýýär. Hudaý bar, Hudaý bar diýýäňiz, Hudaý göreýin diýipdirler. Allah Taala näme diýýär? Laqad istakbaru fi anfusihim öz wujutlaryny özlerine ulakan zat gördüler diýýär-de. Wa ataw utuwan kebira. Näme ulakan serkeşi, baş bozarlyk bilýäňmi? Sen özüňe kim myka diýýärsiň? Perişdeleri görjek, Hudaýy görjek diýip diýýär. Möý şu wagt şuny ýaljak. Biziň öýümize bir däne şu kitap belen möý girip gaýtsa bar-a, o-da şol kümediň aşagyna girär-ä, güman etmeýän bir öýde adam ýaşap bilsin, ta öldürip alýança. Şuny ýalak möý seň öňünden çyksyn. Şoňa ýüregimiz ýarylyp barýar biziň. Aýda ille bir wagtda birden ýylanyna göräsek bilýäňmi? Şoňa ýüregiň ýarylyp barýar seň bilýäňmi? Biz adam özüne kimmika diýýär. Babajan seň hiç zadyň özüňki däl-ä. Hemçinanki asman ýeriň ýaradylmaklygy, durmaklygy, gije, gündiz, tomus, ýaz gidip gelip durşuň hiç haýsynda biziň hiç ygtyýarymyz ýok, dehalatymyz ýok. Ine men 173 sant, şuň aýlanmaklygynda meň asyl hiç dehalatym ýog-a. Kim edipdi? Şu Alla edip, şu Alla diýerler şoňa. Halan wagty durjak, gurduryp-da dur heňelde-de, seniň özüňe kimmika diýersiň, heý. La ayatin li kawmi yaqilun. Ol bir kowmy ki akylyny işletýär. Nagadar nyşanylar bar näme hakynda? We ilahukum ilahu wahid. Hemme zat şol edip dur. We fi kulli şeyin aya. Her bir zatda delil bar. Tedullu ala ennehu wahidun. Şu Allanyň birligine, bir ilah barlygyna diýýär-de. Şondan başga hiç kim dehalaty ýoklugyna şu wagt şiýanky atom ma atom. Şu atomdan da ýaryp ýene bir zat edip şuň içine girelle bar bilýäňmi? Geň galmaly zat şu menzumy şemsi bar-a. Gün bar, ýer bar, aý bar, Zohra bar, Mürrih bar aýlanyp dur-a. Eýnen hemmesi bir kanun diýýär şuň. Ulakandan ulakan bir kanun diýýär, iň kiçijin de kanun bir diýýär. Näme delil? Hemmesini şu şol aýlap dur şony. Ne formy şo? Bilemizok. Ne formy ka şo? Bilip bolmaýar. Näjire ka bilip bolmaýar. Ne formy pikir etseň pikirdir. Ýöne akyl hemme zat şoňa şaýat. Hemme zat şoň elinde, şol islemese bolmaýar. Hemme zat şoň elinde iman getirmeli. Şo gudrat hak ki lem yelit şo. Dogurmapdyr, bollyny bolupdyr. We lem yulet dogurmapdyr şo. Allah şeýle bir zat şo. Şeýle bir zat ki özi hemme gudratyny görkezip dur, şoňa iman edip, ýagyn edip, fakat şony elah bilip, şony ibadet etmeklik. Ibadatda üç forma şu gürrüňi aýdyp tökedeýin. Ettehiyyatu lillahi we salawatu we tayyibat. Älem jahan sök. Her bir iş et. Din, diýanat, sogap diýip şu üçden çykmaýaň. Şu üç form ibadat bar. Şu älem jahanda otur, gal, sadaka ber, keple, namaz oky, araza tut, üşür ber, zekat ber, emr meruf et, nehy münker et. Her näme däsen sogap diýip. Şu üçden çykmaýaň. Ettehiyyatu lillahi we salawatu we tayyibat. Üç form ibadat bar. Ettehiyyatu lillahi diliň ibadaty. Ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek, zikr etmek, teblig etmek, salam bermek. Her näme kişi dil bilen sogap bolýar, ettehiyyatü lillahi, diliň dilden bolýan ybadatlar. We salawatu jismiň ybadaty, ruku, sejde. Ha, baş eňmeklik adama dogry däl. Salam berende esselamu aleýkum diý, başyňy galdyr. Adama baş eňmeli däl diýen. Ha. Şeýdip-de ahun mollaň öňünde durmak şu-da dogry däl. Ahun molla sylag etýäň eline suw akdyp ber. Geýimini geýdirip ber. Köwşüni dogrulap ber. Öwünden galsaň gal. Tekepbür almaýan bolsa. Hawa. Emma ahun mollaňy şeýdip durmaklyk ybadatyň alamaty, dogry ybadat bolmaýar, emma dogry däl. Wes-salawat ybadaty jesmi, wet-taýybat ybadaty mali. Malyň ybadaty bar. Malyň bar sadaka, nezir. Her näme şu Hudaý üçin bolmaşlar. Nezir etdim palan behwetdin etaň ýolunda. Dogry haram şu. Nezir et Allaň ýolunda, sogap behwetdin etaňky. Sogapdan şoň kakaňy. Nezir ybadat, sadaka ybadat şulaň hemmesi kim üçin bolmaly? Diňe has Allahdan üçin bolmaly. Onuň üçin we ilahukum ilahu wahid. Biziň ma'budymyz bir dämi? Laýyk ybadat şu dämi? Hemme ybadatlarymyzy diňe has şol Allah Taalaga etmeklik gerek ýa. Hop inşallah bularny Hudaý Taalaň beren nygmatlary indiki jelesede Allah Taala eger ömür berse Allah teberek we taala nagadar adamlardan gaty narahat nagadar adamlar bar Allahdan gaýry diýe şerik tutunýarlar diýýär da. Allahdan gaýry şerik tutunýarlar. Ondan soň näme yaparym? Yuhibbunam kuhubbillah. Hudaý ýaly şolar gowur ýaly diýipdir hem. Nagadar adamlar bar diýipdir, Allahdan gaýry şerik tutýarlar diýipdir. Allahdan gaýry. Şu şeriklerine diýipdir, Allah'ın gowuşy ýaly gowur ýaly diýipdir. İnşallah oňuna gürrüň açarys. Jazakumullah haýran. Assalamu alaykum.